Esselamu aleyküm hormatly dostlar, tanış bilişler, dost yarlar. Dünyanın hayt kunjoyuna bolsaňyzam hemmeňize salam etken, can sağlık işlerinde esirlik arzu etýän. Men özüm Tuğ Kılıç, Kanada döwletiniň Toronto şäherinden size Türkmenistan ata watanymyzyň beýik muqaddes baydagyny tüýsürekden gutlasyn gelýär. Bu şo baydaga da biz gowanmana, büýselmana da haklydyr. Sebäbi bizim ýeketäk döwletimiz bar, ýeketäk baydamyz bar, bu ýeketäk prezidentimiz bar. We ýyl günüň aýdşýarak arka dagymyz bar. Biz arka dagymyza, ýyl günümize, baydamyza gowanmaly we büýselmeli. Onuň sebäbi näme? Ve aýtýan zatlar men ýüregimden joşun aýtýan, joşup aýtýan. Onuň sebäbim bizim ýurdumyz, ata watanymyz 19 fevralda her ýyl Baydak bayramyny belleýär. Döwlet resmi tarapdan resmi şekilde we oňa da biz gowanýas we büýsenýäs. Bardy gelle döwletimiz şonu bellemen ýagdaýda da biz onu da şoňa büýselmeli we gowanmalylar. Onuň sebäbi näme? Onuň sebäbi ýurdumyz, bizim ata watanymyz her hil ýagdaýda parahatçylykly öz siýasatyn alyp barýar. Öz bilişiňizi ýaly bizim döwletimiz, ata watanymyz daşary ýurtlaryň siýasatyna goşulşmaýar. We olaryň içki meselesi bilen işleri ýok. Bu öz ýurdumyzyň içki meselesine hiç açan goşuşdurmaýar. We her hil ýagdaýda oňa ısnat getirjek bolýarlar, dil getirjek bolýarlar. Her hil ýagdaýda öz bilişiňizi ýaly ýurdun içini boluşturjak bolýarlar. O boluşturmak üçin hem ýurdun içinden gaçyp gaýdarlar, ýa çykyp gaýdarlar, ýa da ýaş oglanlardan, ýaş gyýlardan ulanyp, peýdalanyp öz şahsy behbikleri üçin ýurdy boluşturjak bolýarlar, boluşturasy gelýärler. Onuň özüň bilişiňizi ýaly dürli radiolar açylýar, dürli saýtlar açylýar, dürli weblaplar açylýar. We şyltygatjak bolup, şu döwlete ziýan ýetirjek bolup. Onuň sebäbi näme? Men düşünjäme göre ýurdumyzyň ummansyz baýlygy bar. Neft, gaz, paxta, buğday sana vermeli, sanasan sogap köp. Oňa käbir adamlar oňa göz ýetirýärler, göz ýetirýärler, şondan peýdalanjak bolýarlar. Öz görüşüňizi ýaly döwletdaşymyzda Irak'tadır, Suriye'dedir, Afganistan'dadır, başka ýurtlarda, Yemen'de, ya Ukrayna, ya Çeçen'de, türlü ýagdaýlar döretdiler, ýurtlar boluşturdular. Onuň inki eden işler näme boldy? Eden işleri zaýaçylyk boldy. Eden işleri halga ziýan ýetirdiler. Birinde adamyň başyna ýetdiler, birinde öýleri öýsiz etdiler. Birinde oğulları yetim ettiler. Bu dürlü ýagdaýlar. Bizim döwletimizin alyp barýan siýasaty hiç açan o ýagdaýa ýetirmer. Onuň sebäbi sizin hoşýarlygyňyzda, sizin düşünjeleňizde, sizin pikiriňizde. Sebäbi gece gündüz özüňiz serheti gorap otýaňyz, ýurdun içini Howpsuzlyk Komiteti, İçeri işler Ministrligi, razvedlik gullukları we başka organlarda gece gündüz talaş etýärler, zähmet çekýärler, gecesin gündüz edip şu ýurdumyz bizim parahatçylykly bolsun diýip. Emma biz ýurdumyz diýemizde ata watanymyz oňa gitjek ýer ýok bizim ata watanymyzda. Bizim ata watanymyz gowanmaly we büýsenmeli. Men özüm 22 ýyllap 1983-nji ýyldan 2005-nji ýyla çelde duz çöreğine ilk gaýtdym. O taýda öýlendim, oglum uşakly boldum. Ýokary Hocaý Üniversitede gutardym Mahmudly adyndaky. We duz çöreklerini ýydy men özüme, ýüregime duýdum. Haçanla ýurtdan çykamda hiç çan ýurduma dönürlik etmerim diýip. Ýurdumy diýeniň sebäbi duz çörek ýen ýerim, ulalan ýerim şo biziň arka dagçylyk edildi. Bizi howsaçylyk edildi, bizi eýetçilik edildi. Biziň janymyzy baramyzda 1983-nji ýyly gorady. Bu dürli elinden gelen ýagdaýlar etdi. Elbette.
kemçilikler ýagdaýlar batdy, bolaram. Häzirem köp kemçilikler zatlar ýurdumyň içinde ba. O ýurdumyzdäki kemçilik ýagdaýlary gelip daşardaky şaltak atýarlar, özüni oynatyp ýörerler, olar düzeltjekmi? Ýa-da ýurdun içindekiler düzeltjekmi? Elbette, olan öz şahsi behbitleri var. Öz şahsi behbitleri için hareketler etýärler. Käbir hormatly Tapar Murat Ataýewiň aýtýarlar, gıybet etýärler. Yine Tapar Murat Ataýewiňden misal aýdasym gelýär, itler ýürer diýe kerwan geçer gider diýe. Özüňiz bilşiňiz diýerler. Öler aýdar diýer goýar. Emma ýurt öz prosesini alyp barar, öz ýolun, öz dogry ýolundan gider. Häzirim şonu ýa dogry ýollar bar. Bu gelecekde de bolar. Elbette bizim kemçilik ekonomi tarapdan iqtisadi ýa-da şonu ýaly gymmatçylyk ýa-da işsizlik ýa şo meňdeş bilen ýagdaýlar bar. Olar kim gelip düzeltjek? Daşa ýurtdaky şaltak atyp ýörerlermi şahsy behbit üçin? Ýa-da ýurdun öz içindekilermi? Elbette, ýene öz ýurdun içindekiler. Onun üçin biz daşa ýurda çykdyk diýip, daşa ýurtdaky siýasatçylara, daşa ýurtdaky özlerini oynatyp ýörerler, özüni oynatmalylar diýip düşünýän. Men özüme şo pikir bilen, prinsip bilen özüm alyp barýan, o şo prinsipi özüm boýnanýan. Şo prinsip bilen men galan ýolumdan gider. Ta öteki ýurdun haýsy günjüni ýaşasam. Ondan soň ýene bir zady belläsim gelýär. Bu bayramçylykda ata-watanymyzyň baýdak bayramçylygyna gowwanmany, büýütmany hak edersip, İran'da yaşayan Türkmenler 3 milyon Türkmen ya 4 milyon ya 5 milyon yeyli olar İran devletinin kolasında yaşayarlar. Yine İran Türkmenlerde de bu tarzda Kürtler var. Lordi millet var, Buluç var. Ondan sonra Azerbaycan var, başkalar. Elbette olar da hem şunu yarık bir yurtta yaşapıyorlar. Ama onun siyasi taraftan nokta nazardan ayırsak birinci edilme zatlar ve edilemek. Onun için 1979'da İngilizce dili revolüsyon oldu. Onun dürlü o etapa girip oturmayın hadir. Hadir olsa Afganistan'daki Türkmen doğullarımız şunun yarı Afganistan'da yaşapıyorlar. İnçime kıyınçlık yağdılar geçirdiler. 1979 yıldan tut şu vakte çeldi. Hadir de yine devam etýär. Ötede näme devam etýär? Ötede dünya gelen yaşlar uruşdan başga, ölümden başga, isimden başga, ekonomi taraftan kıyınçlıktan başga çeken zatlar yok. Diňe çeken zatlar şunu zatlar. Onda da şunun arasında medeni, sınıfi görüş var. Ben Facebook'ta görýän, Facebook'unda Tuğaklıç adında şunu görýän goşgularyny, ýazýan zatlaryny, alyp barýan işlerini görýän. Sınıfi görüş, medeni görüş alyp barýarlar. Bu medeni görüş diýsem, men öz ýüregimden turýa begenýän, näme üçin ýaragly uruşdan, ýaragly görüşden o köp ýokarda. Yani aýtjak bolan adam nimesi ýok, helakçylyk ýok, adam helakçylyk adamlar birine garşyda. Bizim ata-watanymyzyň alyp barýan siýasetem şonu ýaly. Ýurdy başardygynyň häzir güneşeler parahatçylyklar alyp barýar. Daşary ýurtlarda ençimi ilçhanalar guruldy. Türkmenistan öz içinde de şonu ýaly ençimi ilçhanalar guruldy. Biz şo ilçhanalardan hiç illi ýagdaýda, hiç illi elbet ýagdaýda pikir etmäni, elbette ykdysady tarapdan, şo tarapdan pikir etmeli. Ben özüm öňem aýtışmýarlyk Kanada'da, Kanada döwletinde ya da başga döwletlerde ilçhana, Türkmenistan'ın ilçhanasy gurulsa, Türkmen baýdamyzdan parlap dursa, ekonomi tarapdan şutaýda ara gatnaşykly bolsa, okuwçylar gelip bärde okuýsa, şo ýagdaýlary döretseler, bile bizim karşımıza ulanýan ýagdaýlaryny, pikirlerini özümüz ulansak, gelecekki inlik nesil için gawum kadýan. İstesen bizim ýurdumyzda esasy zat, kıyınçlyk çekilýän zat, işsizlik. Zawatlar, fabrikler, karhanalar, enjamlar birinci zatlar getirip otursa, her şäherde owada gurulup otursa, kolhozlar, selhozlar oda gurulup otursa,
şunu bizi köp belalardan, dağlardan savular. Biz yavaş-yavaştan arka tağımızın arkası bilen, hormatly prezidentin arkası bilen, hormatly Gurbanuly Berdimuhamedin arkası bilen, alıp barýan siyaseti bilen Türkmenistan siýasatçylarynyň şu ýollara dağları biz üns vermeli, pikir etmeli. Gece günü özüňiz eşli bolsa şuna diýalak. Radiodan, telewizordan, saytlardan, webloglardan türlü şartaklar atýarlar ýurda. Onda da ýurdumyz şonu da her hili parahatçyklar ýollardan alyp barýar. Doğru prensipleri ýollara alyp barýar. Burada ünsem berana, kulak almasana, aşağı bolana. Täze aýtýar, it ýürer kerwan geçer gider diýer. Düýün gün eger siz işlejek bolsaňyz, käbir işlejek bolsaňyz, ondan näme şetýärdiňiz? Ýurduňyz içinde ýaşadyňyz. Ýurduň içinde ýa-da döretmediler siz bir dogry işlejek bolsaňyz? Ýok. Döretjekdiler. Emma siz öz şahsy bäbitiňiz üçin aldyňyz. Näil awadan jaýla gurup başladyňyz. Başga ýagdaýlar döretdiňiz. Men gözümden gidene 1992-nji ýyl, 93-nji ýyl, 94-nji ýyl, 95-nji ýyl ak uğunun içine çäge goýup adamlara qıtçılık döredelmedi. Şu wagt ýeten qıtçılık boldy. Çörek yetmedi, çöreksiz boldular, adamlar hor boldular, adamlar başarda köçe çykjak boldular. Kim bu ýagdaýlary döretdi? Watançymy şolar döreden adamlar? İlgünçymi şolar adamlar? İlgüne gün ejany ýanypdyrmy? Elbette şu ýagdaýda ýene her näsem İran döwleti Haşimi Rafsanjany şu wagt ýol başlygyna 500 tonna ondan köprek un Türkmenistana iýerildi. Türkmenistan şu wagt açykdan halat edildi. Bolýan oýlar görýän bolsaňyz nähil ýagdaýlar döretýärler. Açyk döretýärler, nardaçylyk döretýärler. O arada et gymmatçylyk boldy. Hawa et gymmatçylyk boldy. Et bir gymmatlar birinem ardalanar. Devlet başarsa öz devlet hasabyna da adyny ýörütjek bolýar. Şahsylar, hususy işgärler zatlar öz bähbetini üçin köprek ondan pul gurýarlar. Hatta skratlara, ambarlara zatlar bar görsen bir endik et ýatynlar. Ya da ine dolar ya da devlet başarsa ile güne kömek etjek bolýar, ondan şahsy öz bähbetleri üçin ulanýarlar. Onna şuna düşünmeli bolýar. Devleti kim oynatýar? Kim devlete ziyan ýetirýär? Elbette şahsy bähbetlerin ýygyny ılgap bererler. Umuman aýtjak bolýan adam öz şahsy pikirlerimi siz bilen böleşjek bolýan böleşesim gelýär. Men girýän saytlara, webloglara öňäjik BBC'de fars diline ýazylyp şeýle täze özbaşdak ýurt bolan ýurtlarda diýe, öňki SSR'den aýrylan ýurtlar diýe, adam hukugyna diýe üns bermeýärler diýe. Beter diye adam parahatçılıklarına üns verýärler, ýurdun parahatçılıklarına üns verýärler diye. O ýurt adam näme hukugy dip dem adamyň döwletiň näme ziyan ýetirip oturýarlar. Ýördüňiz hem zaten açyk bolupdy, görünipdi. Haýsy ýurtda neft bolsa, gaz bolsa, paxta bolsa, ýene başylyk bolsa şu ýurda çöýýärler, dürli ýagdaýlar bar. Siz görüp oturýaňyz, eşitip oturýaňyz. Gelýärde käwrlerde samyr etip başga ýerden samyr diýerler. Ay ondan bilimli sürýärler. Ay ilmli sürýärler. Ay düşünjeli sürýärler. Dogry her kim öz şahsy pikiri zady özüň üçin dogrydyr. Emma ýurdu oýnatmak, baýdan aşagyna bolup pul baryny urmak, adamlara dürli ýagdaýda ziyan ýetirmek, onun aňarda bir jinaýat ýok, zat ýokmy diýip düşünýär. Şonuň üçin haýsy ýurtda ýaşadak, okuyanmasak okulumuz bilen bolup haýsy orna wada tawat ýok, qynçylyk bar, qynçylyk zat ýok, qynçylyk çekmesek biz erteki rahatyny görüp bilmeýäs. Ençime bosqurlar Türkmenistan ata watanymyzdan Amerikada ýaşap ýörler. Wagt ýa biziň nähili ýurdumyz bar, nähili ilimiz bar, nähili günümüz bar diýeni, nähili bark bolar diýe. Ýurdumyzda bark bilen diýe. Näme üçin? Käbir pikirler bilen atlar bilen çykypdyrlar, daşary ýurt, Amerika, ya Türkiye, ya başga ýurt beheşt mukadip. Ay o taýda pul döküp duran mukadip. Hem ýagdaýlar döredilen mukadip. Hem propaganda bulan.
Hemmeti övmek bulan. Hemmeti öz behbitler için şeyler. Ne öz gözünü görtmüyorsunuz, yaşatmıyorsunuz. Ne iade edilir? Ben aydama yurdumda kemçilik yok diyor. Yurdumuzda, ata vatanımızda, öz yaşayan yurdumuzda çok kemçilikler var. Kemçiliklerim o asla yavaş yavaş düzeltiliyor. Düzeltiliyor. Onu kim düzeltecek? Sizler yaşlılar. Oğullar, kızlar. O kapıyorsunuz, düşüneceğinizden zaten görmeli. Görüyorsunuz da anır verilatların aydı otu anır ver. Hiç zaten önden içine yaşa kaçmazdık yara. Görmezdik yara yürüdü. Şu yurtta, şu toprakta da yaşa kayıttınız. Şu toprağın suyunu iç kayıttınız. Şu toprağın çöreğini kayıttınız. Şu toprağın ulol kayıttınız. Ne ançuncan bir derece yetenir. Ya da yer katı olur, öküzün olur dişarak birikten görmediniz biz. Ne şu derece yettik mi? Şu derece yettik mi gelip taşa yurda gelip de mi özümü satmalı olduk mu? Olguksuz zatı pulları. Ya taşa yurttaki siyasetçileri özümüzden etmeli olduk mu? Yani şu bizim ikrarımız, imanımız. Şu oldu bizim vatanımız, ilimiz, günümüz. Siz ki düşünceli adamlar. İkinci cihanın başından geçiren adamlar var. Ne ile hortu çekip